Owgan paýtagty Kabulda onlarça dini alim toplanyp Fransiýanyň Charlie Hebdo satirik hepdeligini Muhammed Peygamberiň karikaturalarının çap edilmegini ýalgardy. Alimler Fransuz hökümeti we hepdelik jurnal ötünç soraýança Fransiýanyň Kabuldaky ilçihanasynyň ýapylmagyny talep etdiler. Islamçy jeňçiler 7-nji ýanwarda Charlie Hebdo jurnalynyň Parisdaky edaratyna hüjüm edip 10 adam öldürdiler. Jurnalyň şu ganly wakadan soň çap edilen sanynyň daşky jildini Muhammed Peygamberiň göz ýaş döküp duran karikaturasy ýerleşdirildi. Demirgalyk Günwatar Pakistanyna içki bozgunlygy tede var bolan adamlar kış faslyny kyn ýagdaýlar başdan geçirýärler. Bannu şäherindäki bozgunlar häkimetleri öýlerini ýeleşik we ýeterlik alyk bilen üpjün edip bilmezlikde tanqid etdiler. Demirgalyk Weziristан tire sewtiniň 1 milliona bolay ilaty geçen ýylyna başlanan harby operasiýadan soň öz öýlerini terk edip Bannu şäherine we beýleki ýerlere göçmeli boldular. Merkezi Rağın Babil vilayetinde vilayet polisiýasynyň başlygy Riyad Al-Kegani jurnalistleri geçen oktýabrda İslam döwlet toparynyň jeňçilerinden ýygyň alynan ýerler aýlady. Kegani 21-nji ýanwarda Buhayrat töweregine 2 goşun polkunyň, bir polisiýa polkunyň we milisiýa meýletinçileriniň ýerleşdirilejekdigini aýtdy. Buhayrat strategik ýer bolup, ol ýerden Bagdady ýurdun günortasy bilen birleşdirýän ýollar we demir ýol ulgamlary geçýär. Täjikistanyň Senagat ministri Şawkat Babazady hökümetiň Hataýyň täzik kimiki zawodynyň önümçiligini gaýtadan ýola goýmak teklibini ara alyp maslahatlaşýanyny aýtdy. Babazady duşanbede jurnalistlere beren gurrungyny Özbek TV gazynyň gelmeginiň kesilmegi Täjik zawodynyň önümçiliginiň 1 ýyl mundan odal togtamagyny getirdi diýdi. Ol Hataý zawody kömür bilen işletmegi teklip edýär diýdi. Täjik bir zaman Merkezi Asyýada oğuzlyk dökünleriniň iň uly zawody bolupdy we geçen ýyl millileşdirildi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.